Hormatly Ata Vatan TV YouTube kanalının tomaşaçyları. Ata Vatan dünyada gepleşimiň täze men hoş gördük. Gepleşimimiň öňkü sanyny Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna gelmek isleýänler üçin 4 sanyk ýol barda gysgaça maglumatlar getirdik. İlk şu ýolları ýatlaýyn. Birinji ýol Amerikada bilim almak, ikinji ýol Amerika gelirek etmek üçin gelmek, üçüncü ýol Amerika Green Card bilen gelmek, dördüncü ýol bolsa Amerikada zähmet çekmek bilen magnaşykly ne maglumatları size gysgaça getirdik. Inni sizden gelen soraları hasap alıp gepleşimiziň şu sanyna Amerikada bilim almak barada giňişleýin maglumatları size getirecek. Elbette biz näçe giňişleýin diýsek de gepleşiň möhleti uzap gitmedigi üçin käbiratlar gysgaça aýdars. Eger gepleşimiz halansa ýa ýene-de goşmaça soralar dörese, onu bilim almak barada hem gelen soraların esasında aýratyn gepleşik ýatyp biler. Şeýle hem eger şu gepleşiklerimiz halansa, peýdary boljakdygyny ynansak, onu beýleki ýollar barda da giňişleýin maglumatlary size getireriz. Inni häzir arkadan ýeliň radyň sesleri gelýän bolup biler. Biz partiýa gepleşimizi, şonuň üçin hem aýyplaşmaň, geňgörmäň. Inni Amerikada bilim almak, yani Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna bilim almak. Aslında dünyanın en awraýly üniversitetlerini, Harvard bolýa, Kaliforniya we mysal üçin Yale we ýa-da Stanford we aslında esasy dünyanın en gowy üniversitetlerine yerleşen ýerlerin bir Amerika Birleşen Ştatlarynyň aslında men bilýäňiz. Eger de siz dünya derejesinde bilim almak isleýänsiňiz, onu elbette Angliýalyk we başga ýurtlaryň bar, ine şolaryň hatarynda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna aýtyp bilersiz. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna okumak gymmatmy sorany gysgaça jogap berýärdi. Näme üçin gysgaça? Äger gepleşiň dowamyny bu arada aýratyn diýip geçeriz. Inni şonuň üçin Amerikada bilim almak birinji biz iki bölýäs. Talip hak bilen Amerikada bilim almak. İkinji bölüm bolsa Amerikada öz finans mümkinçiliklerini bilim almak barada size maglumatlar getireriz. Onda näme? Gepleşimde tomaşa etmeye dowam edin. Biz size häzir giňişleýin maglumatlary getirýäris. Gepleşimiziň birinji bölümi Amerikada stipendiýa bilen bilim almak. Aslında Amerikada bilim almak gymmat, ýani beýle geçdik. Şonuň üçin hem eger de seniň enatanyň finans mümkinçilikleri ýok bolsa, emma senem dünya standartlarynda bilim alasyn gelýän bolsa, onu näme etmeli? Amerika stipendiýa bilen talip haklary bilen gelmeli. Aslında bu talip haklary aýratylyklar we her gaýsynyň mektep okuwçysyndan postdoktor, yani doktora sonrasyna çelli aralyklarda dürli talip haklary bar. Eger de finans mümkinçilikleri ýok bolsa, onu näme? Meňe pulum ýok diýip oturmalymy? Ýok, oturmaly däl. Ne stipendiýa almak üçin hem şu atdan täýärlikler görmeli. Mysal üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, yani döwletiň bir näçe stipendiýalary bar. Olaryň hatarynda mektep okuwçylary üçin 1 ýyl Amerikada ýaşamak, Amerikada mektepde okumak bilen magnaşykly bir programy bar, flex maksatnamasy ile. Mysal üçin şoňa goşup bilersiňiz. Ýa-da eger de universitetiň talibi bolsaňyz, universitede okap öğrenip atyňyz, bir semestr, 2 semestr Amerikada okumak mümkinçiligi berýän maksatnamalar bar. Şoňa goşup bilersiňiz. Üniversitede tutardыңmy? Magistr okumak isleýänmi? Onu Fulbright maksatnamasy şoňa goşup bilersiňiz. Ýa-da ondan sonraki postdoktora maksatnamalary bar. Ýok, men ýa üniversitede tutardymmy? İşlep öğrenmi? İşlep öğren uğrun boýunça käbir maksatnamalary bar. Ýani maksatnamalar, stipendiýalar bir näçe sana bar. Ine siz şolardan peýdalanyp bilersiňiz. Ýöne näme? Amerikada okumak isleýän adam köp. Şonuň üçin hem maksatnamanyň, yani stipendiýanyň möşgöri çäkli. Onu şu çäkli haýsy talaplary eger sizden talap etýän bolsa, şolary ýerine getirmeli. Yani men stipendiýa gerekdiginde alhan stipendiýa diýen adam ýok. Olur hakykat. Yani okujak bolsaň, onuň öz şertleri bar. O stipendiýanyň haçanda mysal şu Ata Vatan Türkmenistan halkara jurnalynyň saýtyna biz şu stipendiýalary okuyucularymyza da meýtirip gelýär. Haçanda şolary okuyan wagtynda stipendiýa barakanyt ýutmak däl. Käbirleri mysal üçin şunu okaýa, ay maňa diýişlerler. Näme üçin? 2 ýyl, 3 ýyl bar mysal üçin. Ýok, beýle däl aslında. Şu stipendiýalary gazanasynız gelýän bolsa,
şu wagtdan başlamaly. Masal üçin, mektep okuwçylary üçin, ýalňyş meýalmasam 15-16 ýaşyndaky çağlar üçin bular barda noýabr törekleri resnamy kabul etişik başlaýar. Şonda biz size anyk getirir. Masal üçin şu wagt eger oğlun, gyzyň 10 ýaşynda bolsa, ay men kentek 10 ýaşynda 3-4 ýyl, 5 ýyl wadimelerle şol masal üçin haýsy talaplary isleýän bolsa, şu talaplary ine şu wagtdan taýlap başlasaňyz, ine evet wagty gelende şu stipendiyany almak mümkinçiligi has aňsat bolar. Ya da üniversiteden birinci yıl talifmi, biz mesela üçün Fulbright maksatnaması vardı, haber koyduk mesela. Ayın tek men birinci yıl talipde diýmellerle, birinci kursdan siz şuna taýýarlanıp başlasaňyz, üniversitet soran wagtyňyzda ine şu Fulbright'ı tapşyryp gazamak mümkinçiligiňiz has artyk boşalyp biler. Şonuň üçin näme ýan kaçmaýarlar? Amerikada okumak aňsat däl, diňe pul bolan adamlar okuýan adam ýok, pulun ýok bolsa da neşeyle stipendiyalardan peýdalanıp Amerikada bilim alyp bilersiňiz. Biz sonra aýratylykda ýene durar soň gysga şöýle diýin, her üniversiteden hem ýa başga stipendiýa maksatnamalary mı olardan hem peýdalanıp bilersiňiz. Indi birinji bölüm bardy, ne size şeýle stipendiýalaryň badygyny aýtýas. Her stipendiýa boýunça da wagty gelende biz Atawatan Türkmenistan saýtymyzyň bilim sahibasyna şolar bardy size giňişli maglumatlary getirip gelýär. Şonuň üçin hem näme? Biziň aplikasiýamyzy ýükläp alsaňyz, müdam o şeýlerden, gowmukçylykdan habarly bolarsyňyz. Hormatly tomoşaçylarymyz, ine gepleşigimiziň birinji bölüminde size Amerikada stipendiýa bilen bilim almak barada maglumatlary getiripdik. Inni gepleşigimiziň şu ýerde ikinji bölüme başlaýar. Bu ýerde bolsa Amerikada öz finans mümkinçilikleriň bilen bilim almak barada giňişli maglumatlar getireriz. Inni birinji soru, geljek birinji soru hemmemiz üçin Amerikada bilim almak gymmatmy? Gysga jogap, hawa. Meşhur näse? Aslında bunu gepleşmemiň dowamyny getiririz. Näme üçin? Sebäbi siziň Taýlan üniversitetiňizde, bölümüňizde, aljak bilim derejeňizde, şäheriňizde, ştatyňyzda görä bu siziň ýeköziňmi, maşgalaňmy, çağlaryň bilen gelýärmi, ýa-da umman alanda pul sowmak, her kimiň puly mysal üçin tygyşytlama, sowmak demesem başga. Ol aslında her bir adama görä ütkep biljek zat. Şonuň üçin biz hani anyk palança dollar gerek diýip bilemiz ok. Ýöne ine käbir maglumatlar size getiremizde, ine şu ýerde size käbiratlar düşünip bolmagy mümkin. Inni öz finans ýüzüň bilen bilim almak baradaky maglumatlar bolsa, 3 bölüme aýryp size aýratylykda getirýäris. Onu dowam edelim. Hormatly tomoşaçylarymyz, gepleşigimiz dowam etýär. Inni Amerikada öz finans ýüzüň bilen bilim almak baradaky maglumatlara 3 bölümde size getirýär. Birinji, haýsy üniversitetde, haýsy bölümde, haýsy derece üçin, bakalavr bolup biler, magistr bolup biler, doktor bolup biler we haýsy ştatda we haýsy şäherde bilim aljakdygyňyzdan anyk keslemeli. Ýadyňyza düşen bolsaň, bu barada gepleşigimiziň öňkü sanady diýipdik. Şonu biz esasen Amerika gelmegiň maksady diýipdik de. Indi şu ýerde biz maksadymy kesledik. Näme diýdik? Men bilim almak üçin gelmek isleýän. Inni bilim almak üçin gelmek isleýän bolsaň, bilim almak üçin isleýän şu üniversitette, şu bölümde, şu şäherde diýip de şu derece üçin bularym anyk bilmeli. Näme üçin? Esasen mysal üçin nädir biz üniversitede tapşyrjak bolamyzda, üniversitede sorajak. Sen näme üçin bizde okumak isleýäňiz? Ine şonu esasen üniversitede bilim tapşyrjak bolamyzda bir näçe sanak resnamy talap etýär, şolaryň birem ine şu resnamy bolar. Şonuň üçin Amerikada bilim aljak bolsaň, haýsy ştatda olam esasatlaryň biri. Mesela üçün öz tejribemde ne ola çıkaydı men size? Men Kaliforniya Üniversiteti'nin Davis şäherine bilim almak üçün resnamlar tapşyrdım. Aslında başka ýerlere tapşyrmadım, diňeşe tapşyrdım we kabul edildim we häzirem şu ýerde magistrlyk üçün okap ýörün. Indi näme üçin Davis? Aslında Amerikada muňlarca şäher bar. Aslında 50 tane ştat bar. Ýa-da mysal üçün Kaliforniýa özünde de Los Angeles we San Francisco we dünýä belli şäherler bar. Olar däl Davis. Sebäbi men bu ýerik maşalam çağla bilen gelmek isledim. Şonuň üçin hem uly şäherlere ýakyn bolsun, ähli mümkinçilikleri bolsun, bir nämede kiçirek bolsun ki hem çağlar üçin hem howpsuz bolsun, kiçik şäherde ýaşamyň köp pluslarym bar da.
Gerek wagtynda biz mysal üçin Sacramento, Kaliforniya ştatynyň paýtagty bizi 15-20 minutlyk ýolla, San Francisco gitmek isleýän bolsaň 1 saatlyk ýolla, sen wagt bize gidip bilýäs. Şoň üçin mysal üçin men gönnüň taýladym. Bu şäherde men aslında üniversiteden Thomas programlaryna gelip gatnaşypdym. Bu şäherde de bolup görüpdüm. Şoň üçin bu şäherimi gowurtdym. Aslında bu şäherde de Haýsy raýonunda da ýaşamak isleýän bilýärdim. Ýani diýene anyk bolmaly. Şoň üçin men resnamary tapşyrynda men sizin üniversiteniňizde şeýle maksat bilen okumak isleýän edip resnamary tapşyrdym we kabul edildim. Şoň üçin aýdylmady gysaca täzeden jemläp açjak bolsak, siz haýsy üniversitede? Şoň üçin näme etmeli? Üniversitetlerin web saytlaryna girmeli. Üniversitetlerin, mysal üçin Amerikanyň köp üniversitetleri aslında Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan diploma kara edilýär. Ýöne şonu da her üniversitetiň hem öz içinde prestijli ýa-da şonsa prestijini görmeli. Bölüm mysal üçin men hukuk ornuny okayan, haýsy ornuny okumak isleýäňiz bolmaly. Men mysal üçin bakalavr däl, magistrlyk. Aslında bilýärler, men onlaryň doktor derejesini bereceğim. Ben ortada ýöne magistrlygy özüme taýlap aldym. Şeýle doktorluk bir näçe ýyl, maňa köp ýylam gerek geldi. Maňa ýeterlik möhlet üçin men magistrlygy taýlap aldym. Şoň üçin haýsy derece we ýan kaçmaýarlygam Kaliforniýada da ştat taýlap aldym, şäher taýlap aldym. Ýan kaçmaýar ýaşajak ýer meselli umman bilýärdim. Şoň üçin ştatlaryňyz anyk bolmaly, anyk. Hani şu wagt mysal üçin eger şunu anyk bolmasa da siz bu arada gözläp başlasaňyz, haýsy ştat bolsa mysal üçin size gyzykly bolsa haýsy ştat gawy, onu bilýärsiňiz diýen bolsa biziň Ata Watan dünýäde gepleşmede de bularda maglumatlary bar. Biz şöyle Washington'dan başladık, Georgia'dan geçip Florida'ya geldik, Florida'dan Kaliforniya'ya geldik. Şu aradan näçe ştat barada maglumatlar ýetirdik. Diňe biziň maglumatlarymyzda internetde ören köp maglumat bar. Şoň üçin ştatlarym taýlan. Täbi biz häzir haýsy näçe pul gerek diýen ýarak bölümde de aýtyp geçeriz. Esasatlaryň biri her ştatyň ýaşamak çykdaşlaryň başga. Şoň üçin olary anyk taýlanmaly. Inni ikinci bölüme geçeceğiz. Olma tomoşaşamız inni ikinci bölüme geçeceğiz. Olam näme? Üniversitede yüztmaly. Inni biz bilýär inni haýsy üniversitede yüztmaz gelýär, haýsy bölüme okatmaz gelýär. Onu şu Taýlan üniversitetimizin web saytyna gelýäňiz. Web saytynda halkara kurslar üçin ýürüte bölüm bolýandyr, hemmetine diýenler badyr ýürüte. Şu ýerde de şu üniversitetiň öz talaplary bar. Biz o talaplary ýeke şu diýip biljekler, her üniversitetiňki başga bolup biler. Ýöne esasatlara aýdyp geçeli. Birinji zat mysal üçin pasportyň hökmän bolmaly, möhlet bolmaly, ol hökmän zatdan biri, onu da belläp geçeli ýöne. İkinji zatlarym, ýani başdan aýtyp gelýän adamlar näme maksat diýär. Ine şu ýerde de öz jogabyny tapýar. Täbi üniversitetiň iň esasy sizden talap etýän zady, sen meniň üniversitetimden näme üçin okumak isleýän? Amerikada ýüzlerçe üniversitet bar. Näme üçin olary haýlamaly men haýladyň? Yani en esasatlaryň biri senin öz maksadyň bilen şu üniversitetiň maksadyň, hani maksadyňma şu maksadyňa durmuş geçirmek üçin şu üniversitet özüne laýyk diýen, indi şolary birleşdirip delillendirip men siziň üniversitetiňizi saýladym. Täbi şu diýmeli. Şoň üçin maksatnamanyň, şahsy maksatnamaňyzy kabul edip täýärläp üniversitede elbetde ingilisçe üniversitede bermeli. Yani pasport diýdik. İkinci esasatlaryň biri maksatnama. Şu maksatnamaňyzy olam näme biziň Amerika'ya gitmek isleýänimizden ýola çykamyzdan bäri aýtyp gelen adamyz maksatnamaňyzy kabul täýärlemeli. Elbetde mysal üçin magistrlyk üçin isleýän bolsaňyz magistrlykdaky, yani bakalavr transkript ýa-da bakalaňyz, diplomuňyz olarym hökmän gerek. Şolam size mysal üçin bakalavr döwründe näme okudyňyz, olarym hökmän gerek. Aslında şahsy maksatnamadaky atlaryň biri şudur. Bundan delillendirip bilen bolsaňyz, siz özüňizi ýetirmek üçin şu ataşel nähilli nämeler etdiňiz? Mesela üçin liderlik häsiýetleriniz bardyr. Olary mesela üçin talip watyny şular edenlersiň, volontörlük zatlara gatnaşanlarsyň garaz özüňi diňe bir hani okuw bilen bolup beren adam däl, durmuşda da bir lider häsiýetiň badygyny olara suud edip görkezmekde uly peýda bar. Täbi şu zatlara görä, onuň elbetde dil talaplary bar, dil talaplaryny ýerine ýetirmeli. Esasy, yani ýan kaçmaýar her üniversitede aýratlyk bolup bilse de esasy zatlar şu. Bular täýärladymmy?
aslında täylap ören wagtynda üniversiteden şu halkara bölümde öz ýürüte işleri bolýar. Şoňa hat ýazýan. Ine men falan siziň üniversitetiňizde ine magistrlyk üçin ýa bakalavr üçin okasym gelýär diýip öz gysgaçyk maksadyny özüň barda hat ýazyp uğratýar. Olaram size jogap berýärler. Oňa esasy prosesleri aslında sen bilen üniversitetiň arasyndaky emailleriň esasynda dowam etýär. Men şu ýerde mysal üçin öz üniversitetimizde dekan ornmasary bar. Professor Greenwood, oson Michel va, Mary va, Hannah va, Christian va, ine şolaram hormat bilen ýatlasym gelýär. Sebebi men ähli prosesleri ine şol bilen bir näçe sanak emailleriň esasynda çözdüm. Käbir soralar dörep bilýär, käbir ine şu gerekmi, emmelatlara ine şol bilen habarlaşyp ähli prosesleri ine şu adalarym bilen birlikde ýöretdim. Şonuň üçin şu üniversitede hat ýazanyzda size hökmen suratda jogap berýärler, köp ýagdaýda bir inandyrjy hat ýazan wagtyňyzda we ähli proseslerim şolar bilen dowam edersiňiz. Ine şu ýerde men size bir ýatlasym gelýär. Diplom diýdik, transkript diýdik. Oňam Amerikaga geljek bolsaňyzam siziň eger çağlaryň bilen bolsa çağlaryňyzam saglyk sancımy, Covid sancımy üçin däl. Ayrıca sağlık sancım boyunca pasport var. Yurdumda da şol sağlık pasportu, sancım pasportu diýilýär. Şolan dowam etýär. Aslında Türkmenistanda türkmen we ingilis dilinde ýöne o ýerde köp ýerde elden ýazarlyk üçin şonuň terjimesini soraýarlar. Ine şonam men özüm makul hyzmat terjime merkezine terjime etip getirdim we beni bir näçe $100 haraset etýär. Bir näçe adam bolup geldik, ýani maşgara bolup geldim, çağalym bilen geldim. Şonuň üçin şu zatlarım ýanky resmlaryňyzam Türkmenistandan terjime ettirip gelseňiz, elbetde makul hyzmata terjime ettirseňiz, olar ýem tejribeli bu temada size berde çykdaşlaryňyzam açyklygyny peýda eder. Indi şu ýerde bolsa ilkinji soramyz hatda Amerikada okumak gymmatmy? Şu soraga anyk jogap berjek bolýan. Berde men öz tejribemden ýola çykaýdym size. Men Kaliforniýa ştatyny saýlap aldym diýdim. Kaliforniya ştatı vardı, biz önkü San Francisco gepleşimizde belli geçipdik. Kaliforniya ştatı öz başına $4-5 trilyon iqtisadi ululuk. Eğer de Kaliforniya bir döwlet bolsa, karasy döwlet bolan bolsa, onu iqtisadi ululuk boyunca dünyada ilkinji beşliğe girecek. Angliýadan, Russiýadan bay döwlet bolardy. Yani ştat aslında, yani nähilli uluslatlygyny şeýle ulustadyň gowy taraplary elbetde köp, ýöne şol ratada ölen gymmat ştat. Täňden üçin berde adamlaryň faqat başynda gazanýan pul möçleri beýlek ştatlara görä ören ýokary. Şonuň üçin berde adamlar köp pul gazanap bilýär, köp pul gazanýan üçin köp adam gymmat bolýar. Şonuň üçin häle mer aýtyp gelýär size. Haýsy ştatda bilim aljak diýär, ine şonuň ähmiýeti şu ýerde. Şonuň üçin ine Kaliforniýa ştaty bolsa, şonuň öz gymmatlary bar. Üniversitetiň her üniversitetiň bahalary palançy $1000. Onu aslında haýsy üniversitede ýutsaňyz şu ýerde bahalar görkezýär. Indi haýsy bölüme, haýsy derejäne emesseňem şu ýerde bahalary aýtýarlar. Ýene bir zat. Indi men mysal üçin viza tapşyrjak bolamda. Aslında viza däl, A20 diýip rapata I20 bolýar. Biz eger indi kepleşimizde bolar aýtyp geçeriz. Indi şu ýerde de sizden mysal üçin men diýdim ki mysal üçin men özüm masalan 3 şaham bilen geljek. 5 adam geljek. Onu şu ştadyň, şu şäheriň öz hasabyny çykarýarlar. Ine onda senin şunça pulun bolmaly. Şu puluňy fud etmeli. Badyň fud etmeli. Şonuň üçin siz üniversitede hani ýürüte öz işler wadi da ýutsaňyz size ol maglumatlary anyk berer. Haýsy ştada görä Kaliforniýadan kaçmaýan gymmat ýöne gowy üniversitede okumagda maslahat beren. Okusam bolýardy. Amerikadan diplom alan bolýardy diýmek. Men pirinçe doğru dälim kadýan, onu elbetde her kim öwredi biler. Şonuň üçin gowy üniversitede bolan görä gowy ştady haýla almak elbetde gowy ýöne her kimim finansiýal ýadyna görä, mümkinçiliklerine görä. Mesela üçin biz bir nemezik has hawanyň gowrak ýerine gelýärdik. Has ýokarak syňym, gyşyň güni gaty geçýän ýerler bar. Olar saýlamak isleýän garga görýän men diýen adamlar bolsa, şoňa görä başga ýerden saýlap bilersiňiz. Elbetde New York we mesela üçin ýa-da beýlede Florida we
yok ben Kaliforniyada öz saylan yerinize görede bahalary ütgeýär. Şoň üçin ine masalan bilen geljek bolsaň başgarak, näçe saň bolan bolsa şoňa görä başgarak, hemmesi okugy ötürü başga. Unda şu ýerde en gowdatdan ýene bir nädin. Şoň üçin hem her kim çykdysy ütgeýär. Elbetde meninkini palança diýip aýtmak dogry däl. Üniversitede 100 sanawatyňyzy sizin ine bahalaňyza, ýani liderlik häsiýetlerinize görä, şolatlara hasap alypdy. Siz aýtmasaňyzam awtomat görnüşde size stipendiýa berip bilýär. Ol stipendiýa näme bolýar? Mysal üçin aýda alsaňa palança pul berle, hukuň төлegi kymmat diýdi. Şo hukuň töleginden palança prosent skitka diýär, arzalat şokunny berip bilýärler. Elbetde sen okap ören wagtynda birinji kursda özüň şeýle gowup barsaň başga stipendiýalar, hukumy stipendiýalar bolup biler. Şolardan peýdalap bilersiňiz. Indi şu ýerde käbirler şunu diýip biler. Ay men Amerikaga gitsem bolýar, belki men şu ýerde işlerini, hem işlep hem okarnyn sorawan bolup biler käbirlerini. Oňa da şeýle bir jogap bereli. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna üniversitetde okujak bolsaňyz, diňe hepde käbir meşgulleri bar. Şu meşgullerde diňe kampusyň içinde işlemä ruhsat berilýär. Yani prestijli bir Avrail Üniversitesi okanýardaňyzda sizin hem işlep hem okumak mümkinçiligiňiz ören az bolup biler. Bira kampusyň içinde işlepmeli, daşynda bolanok, diňe kampusyň üniversitetiňe çägini bolmaly. Olar hepde belli çäk bar. Ol çägem aslında men pikirimçe köp ýerde mümkin däl, näçe mümkin däl. Birinciden işlemek ýerler köp bolup biler, işlepmek kyn bolup biler. Kampusyň içinde çägi bar. İkinciden hem berilýän puluň meşgul bolup biler. Senin sen wagtyň işe mümkinçiligi ýok. Çäk bawerdi, hepde de palança saatdan geçmeliler. Çäk bolmaýanda da gowy üniversitetde okujak bolsaň, onu sabaklaryňa ýetişjek bolsaň, oňa da işlemärde wagtyň az bolup biler. Şoň üçin Amerikada men işlep hem okarnyn kiriňiz bar bolsa, täzeden gözden geçirmeli. Ol elbetde öz biljek hatyňyz, ýani kanun boýunça işlemek gadagan diňe kampusyň içinde işlep bilersiňiz. Indi şu ýere aýdylmady jemlesek, Amerika'ya gelecek olsan, misal üçün A dili stipendiýa bilen gelmek, B dili öz finans güýjü bilen gelmek. Indi B'de öz içinde 3 aýrylýar, 1, 2, 3. Birinji, nire tapşyryşyňy anyk bilmelidik. İkinji, üniversitede tapşyrmaly. Üniversitet bilen ähli emailleşme şu bilen dowam etýär. Üçüncüsü, näçe pul berek diýdik. Indi diýelim ki, üniversitetden çaklyk aldyňyz. Ilkini gutlaýan uluzat. Çaklyk alanyňyzdan soňra üniversitetden hem A20 diýersen, I20 diýiller. Şu öğretmenman alýaňyz, şu bilen hem wiza tapşyrýaňyz. Wiza näýil tapşyrmaly, fakultetik näýil bolýar, A20 näýil almaly, sevisi bir ýene we tölegi bar, näçe töleleri bar. Eger bular barada gyzyklanýarmasaňyz, ýürüte bu barada aýry tiňkepleşik size ýa ederiz. Indi hormatly tomuşaçylarymyz, biz başardığımızda size öz tecrübelerimizden yola çıkıp Amerika'da bilim almak baradaky maglumatlary giňişe ýetirdik diýip pikir etýäs. Aslında has köpüm aýtyp bolar, ýöne beterem ýad etmäli, gerekli soralary, gerekli jogaplar bermek men pikirimçe dogry kadýan. Şoň üçin hem soralaryňyz bolsa da aýra tiňkepleşik etip bileriz. Indi şu ýerde bir zady üstüne basyp basaýdyly, biz bu ulgamda hyzmat beremiz ok. Yani biz Amerika adamlar getirmek gerek, aladamyzam ýok. Ya ýene bir zat wiza kömek etmek ýa-da ýene bir hiç ýyly hyzmatymyz ýok. Biz näme bize gelýän, men okumak isleýän, şo boýunça öz tejribemi aýtyp berýän diýip bize soralara jogap berýär. Bizinki diňe şondan ibaret. Ondan başga hiç ýyly hyzmatymyz ýok. Bunun esasen hem bellek geçetim gelýär. Yani bizim maksadymyz näme? Amerika'da bilim almak isteyen adamlara, esasen Amerika'da bilim almak isteyen adamlara başardığımızdan bira motivasiya vermek. Sebäbilen şu dünya derejesinde bilim alıp yurdumuzda dolanıp barsa yine bir o yetişen kadır. İkinciden diňe bir motivasiya, yani guru motivasiya vermek däl, yol yordam diýse, yol yordamny öz tejribemizden yola çıkıp yine görkezmek. Şoň üçin gepleşiklerimiz peýdal bolýan bolsa, laýyk basmagy, komentar ýazmagy, hem paýlaşmaňyzy unutmaň. Näme üçin biz laýyk howlaşamyzyk, ýöne YouTube'un bir algoritma diýen bir ady bar. Sen näçe laýyk görülse, näçe tesir görülse, näçe paýlaşylsa, bile peýdal diýe, peýdal bolsa da başgalara da maslahat berýär. Şeýle köp adamlar peýdal bolýar. Ýani berde bize hani hükmetin laýykyny gerekler, eger peýdal görýän bolsaňyz, ýöne peýdal görýän bolsaňyz, diňe peýdal bolmasyn,
başkalarına da peýda bolsun. Şoň üçin like basmagy unutmaň. Ine hormat tomoşaçylarymyz, ine günem ýaşyp barýar. Şu ýerde biz gepleşimizi şu ýerde jemleýäs. Häzirçe hoş sag bolun. Soralaryňyzy hökmän ýazyň. Şu soralaryň esasında biz ýene gepleşiklerimize dowam ederiz. Häzirçe hoş sag bolun.